Iman diýenleri diliň ykrar etmeli, ýüregiň tassyk etmeli, edýän işiňde şol aýdýan gepiň täýit etmeli. Hawa Hudaýa pygambere ynanýan diýipde halan işiňi edip ýörmeli däl. Musurmanlyk diýenleri peýdaň bolanda musurman, zyýan çekjek bolaňda dinden çykyp gidibermeli däl. Ýa hoş bolaňda musurman, nähoş bolaňda dinden çykamaly däl. Hudaý Tagala Kuranda aýdýar, Aý adamlar gümän edýärmi? Hawa biz iman getirdik, Hudaýa bende, Muhammede ymmat, Yslamy kabul etdik diýen gep bilen goýlarmyka diýip gümän edýärmi? Olar azmaýyş edilmäni, imtihan edilmäni, olary synalmany. Hudaý Tagala seni synap görer. Seni sag edip-de synar, meriz edip-de synar, baý edip-de synar, garyp edip-de synar. Şol synagda daýra şeriatdan çykmaly däl. Her ýagdaýda Hudaý seň üstüňde bir mizany şeriat goýupdyr, din goýupdyr. Nefiň öňüne geçebilmeseň, şähwediň öňüne geçebilmeseň, Hudaýy ýadyňa salmany, halan işiňi ediberseň, saňa musulmany jugrafy diýerler. Musulman ýurtda ýaşap ýören ynsan sen. Musulman hakyky däl.